Aşgabat şäheriniň ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň ýolbaşçysy Haknazar Gurbanowyň sürüjüsiniň gynamalar sebäpli ölen bolmagy mümkin. Bu arada paýtagtyň etraplarynyň biriniň ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň jogapkary işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyň söhbetdeşi sürüjüniň adyny agdamakdan saklandy. Ýöne onuň 32 ýaşyndadygyny aýtdy. Onuň söýlerine görä polisiýa sürüjini şaýat hökmünde çagyrypdyr we onuň soragy çekilmeginden bir gün soň garyndaşlary onuň jesedini morgdan almaly bolupdyr. Şäheriň jaý we jemagat hyzmatlarynyň başlygynyň tutsak edilenligi we onuň sürüjüsiniň ölenligi barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri ilkinji bolup habar berdi. Neşriň habaryna görä sürüjü sorak edilenden soň ölüpdir. Azatlyk radiosu 20-nji ýylda ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň müdiriniň sürüjüsiniň ölümi barada maglumat aldy. Hema maglumatlar diňe bir çeşmeden gelenligi sebäpli onu çap etmezlik kararyna geldi. Azatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şertli gürleşen etrap ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň jogapkary işgäriniň sözlerine görä Aşgabatyň baş jemagat resmiýeti 8-nji ýylda tutsak edilipdir we 2 günden soň onuň sürüjüsi hem şaýat hökmünde soraga çagyrylypdyr. Jemagat işgärleri tarapyndan Ady Nazar Gurbanowyç diýilip tutulýan Haknazar Gurbanow 8-nji ýylda tutsak edildi. Ol Libap vilayatynyň tutsak edilmeginiň sebäbi esasanam köpçülikliň ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň büdjet serişdesiniň ogurlanmagydy. 10-njy ýylda ýerden onuň sürüjüsini sorak etmek üçin çagyrdylar. Şonuň üçin garyndaşlary oňa hiç zat bolmajakdygyna arkaýyn boldular. Emma ertesi gün agşam garyndaşlary şäher morguna çagyryldy we olara ýigidiň jesedi gowşuruldy. Ol 32 ýaşyndady. Ony görenleriň aýdyşy bedeninde köp sanly ýaralar bardy. Ökçüleri gandan gapgarady, barmaklary gana boýalyp käbir dyrnaklary ýokdy diýip ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň işgäri aýdýar. Türkmen News neşri hem ýigidiň bedenindäki ýaralar barada habar berýär. Neşir bu adamyň köçede ölü tapylandygyny habar berip garyndaşlaryna talgylanýar. Merhumy ýuwan molla sürüjiniň ähli elleriniň gökdügini gördi. Çeşmeler bu adamyň gynanlandygyny we ölenden soň onu köçe taşlandyklaryny habar berýär. Ol ýerden ol morga gidildi we diňe şondan soň garyndaşlaryna jaň edildi diýip Türkmen News habar berýär. Neşriň maglumatyna görä bu adam 35 ýaşyndady. Türkmenistanyň Kronikasy we Türkmen News media serişdeleri merhumyň adyny görkezmeýär. Neşriň ikisi de paýtagtyň ýaşaýyş we jemgyýetçilik hyzmatlarynyň ýolbaşçysynyň tutsak edilmeginiň premier ministriň orunbasary Şah Muhammed Durdulyň işinden aýrylmagy bilen baglanşyklydygyny Haknazar Gurbanowyň hem onuň howandarlygyndan peýdalananlygyny ýazýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň wekili iki resmiýiniň arasynda iýun aýynda konfliktiň ýüze çykanlygyny öňe sürdi. Durdulyň Aşgabat şäheriniň ýaşaýyş we jemgyýetçilik hyzmatlarynda ýüze çykan kynçylyklardan esasanam jaýlarda suw ýetmezçiliginden suw üçinçilik ulgamynda ýygyderli betbagtçylyklardan nägili boldy. Aýratynam bu meselelerin garaşsyz metbuat tarapyndan berilýänligine gaharlandy. Azatlykda ýygyderli ýüze çykan suw meselesi baradaky negativ habarlar sebäpli Serdar Berdimuhammedowyň Durdulyň üstünden düşünligi barada maglumatlar bar. Durdulyň hem öz gezeginde Gurbanowdan ýagdaýy düzeltmegini isledi we oňa jinaýat jogapkärçiligi bilen haýbat etdi. Gurbanow ýüze çykan problemalarda ýeketäk jogapkär däldigini bir zat bar bolsa bilelikde kaziýete gitjekdigini aýtdy diýip paýtagtyň edaralarynyň biriniň ýaşaýyş we jemagat hyzmatlarynyň jogapkär işgäri aýdýar. Garaşsyz metbuat Aşgabatdaky ýaşaýyş pudagynda meseleler barada ýygyderli habar berýär. Esasanam soňky aýlarda Türkmenistanyň paýtagtyndaky ýaşaýyş jaýlarynda agyz suwunyň ýetmezçiligi ýüze çykdy. Kwartiralarda suw diňe gündüz bir näçe sagat berildi. Türkmenistanyň kanun goraýjy we jeda beriş edaralarynda gynamalar bilen bagly ýagdaýlar ýygyderli ýüze çykýar. Azatlyk kozal derňew astyndaky adamlaryň gynamalar sebäpli ölenligi barada enşemegede habar beripdi. Türkmenistanyň 16-njy ýylda tutsak edilen Lukman Kursanay Ismatullaýewany kezzapçylykda aýplaýarlar diýip Türkmen News habar berýär. Neşriň çeşmeleriniň maglumatyna görä, oňa garşy 2020-nji ýylda 4 ýyl azatlykdan mahrum edilen Nurgerli Halikowyň, 2016-njy ýylda 3 ýyl azatlykdan mahrum edilen Gaspar Matalaýewiň garşysyna ulanylan jenaýat maddesi esasyna toslama iş taýýarlanýar. Şeýle-de bu işin ilki bilmeýiniň etrap polisiýasyna tapşyrylanlygy. Emma esasy buyrugyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň baş edarasyndan berilýänligi aýdylýar.
15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň gatnaşmagyna geçirilen onlaýn maslahatyny Türkmenistanyň Lukmanyň meselesini gozgan derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde häzir bu işin ähli jikme-jikliklerini bilmeýändigini aýtdy. Onun hukuk goraýjy guramalardaky çeşmesine salgylanyp aýtmagyna görä, Hursanay Rahmetowyna Ismatullaýewa 2015-nji ýyl töwereklerini bilmeýände ýaşaýan, aýagy döwlen, soň ýaşaýan jaý satylyp özi garrylar öýüne ýerleşdirilen adama kömek edipdir. İlki başta derňew işi büzmeýin etrap polisiýa tarapyndan alınıp barylýar. Lukmany kezzapçylykda aýplaýarlar. Ol işim şol etrapda ozol ýaşan bir maýyp adamyň öýü bilen baglançykly eken. Şol öý 2-3 ýyl mundan öň satywa çykarylypdyr. Ol maýyp adam bolsa garrylar öýüne ýerleşdirilipdir. Indi Lukmanyň tutsuk edilmeginiň sebäbi hamana şol öýü satyp berdi, pulunyň öýüň eýesine doldugyny bermändir. Derňewçi jurnalistiň pikirçe, Türkmenistanyň organ işgärlerini mundan 2-3 ýyl olar bolan waka bilen hut şu wagt gadyklanyp başlamagy geň we bu ýagdaý Hursanaýyň garşysyna goýulan jenaýat işiniň hakyky sebäbiniň syýasy ýanymy bilen baglylygyny aňladýar. Bu ýerde geň galdyrýan bir zat, Edil Lukmanyň öz hak hukuklaryny açyk göreş edýän döwri organlar muňa gyzyklandyrma bildirip başladylar. Bizde bu işiň syýasylaşdyrylandygyny hiç ýyly şüphe ýok. Odal hem habar berişimiz ýaly Ismatullaýewa adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň aklawçysy Filip Dan tarapyndan beýemçilik edilen onlaýn maslahatyny adagdalandan soň tutsak edildi we Ruslan Mätiýew bu tutsaklygyň Türkmenistanyny başga pikirleriň garşysyna ulanylýan susturma praktikalaryny gaýtalaýanlygyny aýdýar. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň kezzapçylyk hakyndaky maddasy Hursanay Ismatullaýewa, Nurgeldi Halykow, Gaspar Matallaýew ýaly öz hak hukuklaryny goraýan ýa-da daşyr ýurtlar bilen hat-habar alışýan raýatlarynyň garşysyna hemişe ulanyp gelýändigini men nyktasym gelýär. Lukman Ismatullaýewanyň Garaşsyz neşire 2020-nji ýylyň güýdüne beren interwýusyny aýtmagyna görä, ol näsaglardan para almakdan we olary gerekmejek medisina barlyklaryna iýermekden ýüregren soň işini ýitirýär we kärdeşler arkalaşygynyň gollaw bildirmegine garamazdan kadiýet ejir çekeniň şikaýetini ret edýär. Tutsak edilen Lukmanyň ýurdun prezidentine ýüldenip ýazan videosunda hem bellenilýär ýaly Türkmenistanyň kanun esasyny öz hukuklaryny gorap bilmeýän raýatlar döwlet daşypdyny seslerini eşdirip bilmän daşary ýurtlardaky garaşsyz neşirlere we hukuk guramalaryna ýüz tutýarlar. Bu ýoly saýlap alan adamlaryň käbiri ýyllaryň tejribesinden görnüş ýaly häkimiýetleriň has weter ýanamalaryna duçar bolýar. Türkmenistan halkara uramalarının hasabatlarına adam hukuklary we korrupsiýa babatda ýylyň-ýylyna iň ýyzaki orunlara eýelýär. Garaşsyzlyk ýyllaryny 100 miňler çyraýat türmeden geçdi we adamlar ilki saklananna, soň günä geçişe düşmek üçin ýüklenen ähli günäni ak yürekden boyun alyp tow etmeli bolýar. Bu towlar düzgün boýunça video kameranyň öňünde edilýär. Türkmenistanda dowam edýän adyk gytçylygynyň arasynda Mar welaýatynda et, ösümlik ýagy, ýumurtga we çörek ýaly haritler barha gymmatlaýar. Etiň bahasy soňky bir aýda adyndan 30% ýokarlandy. Adyň ýygyderli gymmatlamagy raýatlaryň hususanda aýlyk girdejisi bolmadyk maşgallaryň güzoran eklenjini hassa yaramazlaşdyrýar. Bu aralykda käbir telekeçiler aljylaryň adlygy sebäpli dukanlarynyň gapylaryna gulpuryp iş ýerlerini ýapýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä welaýatda hususiýetçilerdäki adyk önümleriniň bahasy gün saýyn diýen ýaly ýokarlanýar. Häzirki wagtda bazarlarda 1 kilogram gölü etiniň bahasy 100 manatdan bahalanýar. Mundan bir aý çemesi ozal onuň bahasy 75 manada barabardy. Bellesek etiň bir aýda 30% gymmatlamagy yerli maldarlaryň şu ýyl ýurtda maldarçylygyň
ýurtlarynyň düýpli çökendiği baradaky maglumatlarynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Olar muňa sowuk gyş we gurokçylyk sebäpli owlak guzularyň 80%-iniň ölmeginiň, ot iýimiň az bolmagynyň, hususy maldarçylyk bilen meşgullanýan telekeçilere mal salgydynyň salynmagynyň sebäp bolandygyny aýtdylar. Marda etten başga da ösümlik ýagy, ýumurtga we çörek ýaly haritler hem ýygyderli gymmatlaýar. Häzirki wagt 1 kilogram soğan 7 manatdan, 1 litr arassalanmadyk paýta ýagy 60 manatdan, 1 litr günewakar ýagy 65-75 manatdan bahalanýar. Deňeşdirmek üçin aýtsak, şu ýylyň martynda 1 litr günewakar ýagy 35 manatdan we 1 litr paýta ýagy 30 manatdan satylýardy. Şeýle-de çöregiň bahasy unuň hiline we göwrümine göre 6-15 manat aralygynda bahalanýar. Ýumurtga 2 manatdan, öý ýumurtgasy 2 manat 50 teňeden satylýar. Bu bir ýumurtanyň bahasynyň dollaryň resmi kursyna göre tas 1 dollara has takygy 70 sente barabardygyny aňladýar. Habarçymyz adyk haritleriniň gün saýyn gymmatlamagy bilen ilatyň güdöran eklenjiniň hem barha kynlaşýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine göre günüň dowamında öýlerinde gyzgyn nahar bişmeýän hojalyklar we wirdi çeleklerini dörýän adamlar şolsanda çağalar görnetin köpelýär. Etiň bahasy 100 manada çykdy. Ortaça 1240 manat aýlyk alýan we şol aýlyga ýaşaýan hojalyklaryň et satyn almak mümkinçiligi ýok. Hojalygynda döwlet işinde işlemeýän hiç ýyly aýlyk girdejisi ýok maşgallar kän. Olaryň güdöran eklenji hassa agyrlaşdy. Olaryň nahar bişirmek beýlede dursun. Çörek, çaý ýaly iň bir ýöneki adyk zerurlyklaryny satyn almagy hem mümkinçilikleri ýok diýip efirde adynyň üýtgedilip meňli diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy şaýat bolýan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle maşgallaryň çağalary jokrama yssyk howada günlerini zirdi çeleklerini dörüp geçirýärler. Olar esasanda dukanlaryň golaýyndaky zirdi dörüp ýer ýaly adyk önümlerini we baklaşkalary, çüşeleri gözleýärler. Bellesek azatlyk ýurtda 4 ýyl gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýraýan işsizligiň, döwlet dukanlarynda adyk gytçylygynyň arasynda zirdi dörýän we öýlere aýlanyp sadaka soraýan raýatlaryň görnetin köpelýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Bu aralykda habarçymyz şu günler hususy dukanlaryň ençeme tekçesiniň boş durandygyny görse bolýandygyny hem aýdýar. Moňa gün-günden gymmatlaýan adyk haritleriniň alyjysynyň az bolmagy sebäp bolýar. Biziň lomay bahadan alýan haritlerimiz hem gymmatlaýar. Biz peýda görmek üçin olaryň üstüne ýene goýmaly bolýarys. Bu haritleriň nyrhyna ilatyň güýji ýetmeýär. Şol sebäpli olar öz wagtynda satylmaýar. Netijede haritler daýylanýar we biz ziýana galýarys. Sowdanyň germi görnetin pese gaçdy. Şol sebäpli indi köp haritleri getirmeýäris. Köp telekeçiler dukanlaryny ýapyp işlerini bes edýärler diýip efirde adynyň üýtgedilip Recep diýilip tutulmagyny soran marly telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ykdysady kynçylyklar, işsizlik, adyk gymmatçylygy we gytçylygy bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Şol bir wagtda häkimetler ýurtda barha yaramazlaşýan ýaşaýyş şertlerine nägilelik bildirýän raýatlary ýygyrlamagy, ýanamagy we tutsak etmegi dowam etdirýärler. Bu barada adatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berip gelýärler. Aşgabatda habarçymyz şuňa meňdeş wakalaryň biriniň geçen hepde Çoğunludaky Altyn Asyr Günnor bazaryna barýan mikro awtobusda bolandygyny habar berdi. Waka şaýat bolan habarçymyzyň sözlerine göre mikro awtobusdaky türkmen we rus dillerinde gürleýän gartaşan türkmen aýal ýurtda ýaşar ýaly bolmandygyny aýdyp köpçüligiň içinde gaty ses bilen şikaýet edip başlaýar. Ol ne ýurdu terk edip ne de adyk satyn alyp bolýandygyny bellep hemme zadyň gün saýyn gymmatlaýandygyny, ýöne hiç kimiň bahalary gödökçülük etmeýändigini, alýan pensiýasyna esasy adyk önümlerini hem satyn alyp bolmaýandygyny aýdýar. Habarçymyzyň sözlerine göre mikro awtobusdaky ýolagçylaryň hiç biri onu goldamaýar. Olar dymyp gartaşan aýalyň näýileliklerini dinleýärler. Aradan bir salym wagt geçen soň mikro awtobus ýoluň gyrasynda garaşyp duran bir ulagyň gapdalynda saklanýar. Ulagdan çykan adamlar gartaşan aýaly zor bilen mikro awtobusdan düşürýärler we saçyndan çekip ulagy mündürip alyp gidýärler.
Habarçymyz munyň mikro awtobusaka adamlaryň biriniň degişli edaralara jaň edip habar berene çalym edýändigini we şol sebäpli ulyň garaşyp durandygyny belleýär. Ol şondan soňra mikro awtobusyň öz uruny dowam etdirendigini we ýolagçylaryň ses üň çykarman badara çenli buğdaýaly dymyşlyk içinde gidendigini hem aýtdy. Adatlykda bu wakanyň anyk haýsy gün we sagatda bolandygy barada doly maglumat bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň soňky mejlisinde raýatlarymyz dünýä ölçeglerine laýyk gelýän ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpçün edildi diýdi.